Hemmäňize salam oglanlar gyzlar gowymy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy hemmäňize minnetdar gutlap ýazanlar düýn doglan günüm boldy gaty kän adam gutlap ýazdy hemmäňize jogap berip bilemok ýöne şu ýerde jogap bereýin hemmäňize sag boluň taňryýalkasyn minnetdar sylagyňyza hormatyňyza Instagramdanam ýazýarlar telegramdanam tiktokdanam ýazyp otyrlar sag boluň taňryýalkasyn. Hemme daşary ýurtda okap ýörenler, ýaşap ýörenler, işläp ýörenler hemmäňize salam geçen gezek diňe Rossiýadakylara salam diýsem ony türkdenem ýazdylar türkdäkiler, ýewropadakylar, amerikadakylar hemmäňize salam. Tutuş dünýäde hemme ýerde gezip ýörenler türkmen oglanlar, türkmen gyzlar, oglanlar, gyzlar, studentlerimiz hemmäňize gyzgyn salam. Edil şu wada sowugrak ýaly Marydan, Maryň maşyn bazaryndan häzir aýlanýas görkezýäs. Hemme maşynlary görkezeris, bahalarynam görkezeris. Başladyk. Ana, şeýle. Palta Camry 2013 ýyly Kiwi'dan öwrülen 2,5 motor. Baha 9000 dollar. Açyk salon. Maşyn degimsiz. Bir reňke öwrülendi. Gowja eken ýöne. Arassaja. Ana maşyn bu gün gaty kän. Nesip edenden häzir hemmesini aýlanarys. 2010 Corolla reňk öwrülen prostoý we S-klass däl. Baha 6200 dollar diýýär. Kowup şu eýläk geçir, beýläk geçir. Iş solýarlar. Şunlary ýaşyl sürüp ber muny. Çiholundan bilelendir. Ana hakyky maşyn şu. Serediň. Ford F-150 2016 ýyly baha 25 müň dollar. Gapyny açjaň-a bir tankyň gapysyny açan ýaly BTR-iňki bolýar-a. Airbag çykmadyk. Panorama. Gaty gowy zat. Gaty giň o muň içi. Gaty daýaw zat. Nirik çykmaly? Köýtendagamy, Balkanamy, Köpetdagamy? Ana. Mesele ýok bu maşynda. Gaty gowy zat. Gön bahasyna degýär, mesele şu. 26 bolsun, 30 bolsun, tapawudy ýok, bahasyna degýär. Serdiň näl uly. Degim bir şu ýerjiginden ýa. 2016 radnoýam renk. Serediň. Bahasyna degýär, mesele ýok. Diskajygyna da muň wit çaşyna serediň ha. Ha? Hakyky maşyn oglanlar her biriňize nesip etsin. 2 4 dut Camry 2005 ýykma korobka 5 skor. Snežka radnoý. Baha 7500 dollar diýýär. Arzan baha däl. Ýöne maşyn gowy zat. 2019 Corolla. Vidi gaty owadan maşynyň seredip. Söz ýok. Bu ýöne prostoý. Iň owadan görýän Corollam şu wagt. 46 müň probekde. Paket goýupdyrlar. Ana. Ýanyp çykdy dur o maşyn. 12 ýarym diýä baha. Gowy zat. Legendarny maşyn Dut Camry. Gap-gara, çar-gara diýýäs biz muňa. Gowy zat. Hemme zat ba. Pioneer EH 94 müň kurçit edilmedik diýdi eýesi. Galanam ussaňa alyp çyk gelip barlatýaň. 2004 7-nji aýy ýykma korobka 5 skor. Fuller bar. Lýuklaja. Baha-da 11500 dollar. Degimsizdir maşyn. Ana rekord bahada. Ana çar gara isleýän üçin deger. Ha? Degen bahasyna degenokmy? Ýazyň kommentariýada. Gymmatmy? Gymmat mesele ýok, ýöne gaty gowy zat. Ýene bir Corolla LE Plus bu. Serediň. Lýuk ba LE Plusda we start stop ba. Açyk salon, biz muňa ryž salon diýýäs, ana start stopy. Radnoý ak. 47151 geçen mil. Monitoram uludyr serediň. Şuňaçyk arassaja zat. Baha-da 13 müň dollar. Arzan däl. Ýöne 50 plus lýukly. Hemem radnoý ak. Radnoý ak degmem skore wsego ýeňildir. Ýeňil bolsa znaçit baha gymmadrak bolýar. Bileňiz-ä. Osobenno Corolla-da sebäbi tutuş dünýä alýar-da Corolla-ny ekonomiçnyý wariant diýip. Win koduny görmändiris. Ana win kody. Açyk göräýiň win koduny. Ondan göreris. Infinity. Karçı edil şuň Maxima amma. Bilýäňizmi? Baha 4000 dollar. 2002 rul geçmedik. Arzanrak maşyn soranlar üçin bu. Asyl edilipdir, widi erbet däl maşynyň. Agşam şerindäňde widi erbet däl. Serdim. Hiç çaşy bar. Galanam eýesinden soraň. Skidka ederler. RX 2021. Ana bir. Köp bir oglanyň arzuw edip ýören maşynlarynyň biri. Ana win kody, birinji bilen win kody görkezeýin. Renk geçen. Baha 26 müň dollar. Gowy zat, monitor kiçi birine kemi. Şu monitor kiçi, as ulsam bolýandyr. Lýuklyja. Rys salon. Salona edil meň isleýänim, arzuw edip ýörenim. Joystikli. Senden režimler Eco, normal, sport. Iň gowy görýän sport režimimiz. Bärde taýmaz ýaly. Wobşem maşyn gowy, mesele ýok. Gaty owadan dizaýny bar. RX-iň fanatlary gaty kän bizde. Ýyly könesiniň, täzesiniň fanatlary kändir. Seriniň näli owadan. Gowy zat. Men-ä ES-iň fanady Lexus ES. Ýöne RX-am halaýan gaty kän. Beýik maşyn isleýänler. Iň gowy krossowerlaň biri Lexus RX. Ana ýene bir RX. Bu longy, RX-iň longy serediň. Ana görkezeyim. Radnoý ak. Ana. Bu prostoý RX obyçny. Bu longy. Long biraz uzynrakdyr. Gördüňizmi? RX 350 L dik gitýändir. Çala uzynrak gelýär bu. Baha 27 müň dollar. Bärde-de ýaňky RX-daky ýaly hemme funksiýa bar. Ana win kody şeýdip köpräk saklaýyn win kodda siz görüp ýetişersiňiz ýaly ynha şudur. Şu C T diýip başlaýar. Şuny skrinşot edip kopýalaýaňyz ýa-da şuny ýazýaňyz Google-a ynha şuny ýazýaňyz welin çykarýar Amerikadaky ýagdaýyny. 55 müň probekde ana uly monitordyr bu. Gördüňizmi monitor uludyr muň. Ýaňky obyçnyý RX-de-de şuňa uly monitor gelýäni bar. Bahasyna görä üýtgändir komplektasiýa, to ýest komplektasiýasyna görä bahasy üýtgär. Ana, bärde-de şol, içi zady şol bir zat. Ýöne giň bu. Görýäňmi? Gyz uzynrak gelýär. Ana, indi siz ýazyň kommentariýada. RX-iň longymy ýa prostoýmy? Salon owadan, söz ýok, gowy maşyn. Başda haýran galýardym, eý, bu bir hili uzynmaý diýip. Ana, şeýleräk. Kia Optima 2020. Radnoý ak, baha 10500 dollar. Iň bir dostupny maşynlaryň biri şu wagt. 10500 dostupny däl diýjekler üçin serediň. 2020 ýyly. Ana-da win kod radnoýam ak. Skrin ediň. Şuny aşaky 5 H diýip başlaýanlara şony Google-a ýazýaňyz 82 çenli çykarar. 59 müň probegda. Täze gelen maşynyň bary 100 müňden aşakdadyr. Serediň. Mata salon ýöne owadan salon şu maşynyň. Gowy görýän men. Prostoý komplektasiýa ýöne slepoý zona datçik bar bizde avgon datçik diýilýär. Meň liçno öz pikirim şu maşyn öz bahasyna degýär. 10 müň dollary berip alybermeli şu maşyny. Täzeje zat. 2 dörtlük motor. Ýörüşem erbet däl maşynyň. Kia, bir gün Kia-da, 10 gün piýada zat diýip ýazýanlaryndan maňa oň ýaly zady ýok bu. Alkyn alybermeli. Nissan Versa, Versa soranlar üçin hiç hili ýok öýtýän şu maşyn biziň obzorymyzda. 5000 dollar baha bar. Baha amatly. Radnoýam ak özem. Serediň. Görýäňizmi? Ha 5000 dollar 2011 ýylam. Radnoý ak zat alyp bolýar. 5000 dollara gowja dutam alyp bolanok. Ikilik motor. Widina kem halap baramok maşyny. 11 bolmen ýyly. Gowy gaty bir köne däl. Hemen baha amatly-da. Iň esasy zat. Amatly maşyn-da Nissan Versa. Lut Camry Haliji paket gelen maşyn. Baha 11500 dollar diýýär. Ana. Halijidir. Haliji Tut Camryny halaýanlar üçin. Üçlük. Ýöne Elýa. Sidenýesi biraz material üýtgär şu Halijiň. Ýöne sidenýesi material eýlekden deň däl. Matasy. Hawa. Hawa. Öküz kelle 2009 10 model. Baha 7700 dollar diýýär. 9-5-nji aýy. Şulaň torpedasy kesel-ow. Iň erbet keseli ýesiň, öküz kelläň. Şuňa alyp bolýar. Şu Nissan Versa'ny tapanyma begenýän şu wagtda. Düýn biri haýyşt edipdir bolun. Küçük gezek haýyşt edipdir, utanýan o dogrymy aýtsam bara. Kemme maşyn tapyp bolanokla, oglanlar. Tapan maşynyňam eýesi Alyrmanam bilýär şondan. Nasıl öküz kelle bu da. Samsyk Camry. Bremze, üçlük, fuly, şo meň satanym ýaly. Edil ýaşyl. Ýagdaý gowy muňam. Meň satamdan ýagdaý hasam gowrak, baha 4800 dollar diýýär. Koža tikilen içine. Ana, bulan klimat şuň ýalak bolýar görýäňizmi? Ýelek samsy kämilki ýalak däl, ýöne klimat däl ol. Bizde klimat diýilýär-de. Gowy eken ýöne ýagdaýy, döwýän ýerleri abat maşynyň. Widam gowuja ýanyp çyk dur. RX 2002 üçlük RX 300-lük şu. Baha 8600 dollar de. Radnoy Snежka ýanyp dur. Reňki ýanyp çyk dur. Çykdaýjy ýok maşynda. Içem arassa. Ýylyna görä gowy saklanypdyr. Serediň kožalary, öz radnoý kožasy. Ýyrtyk zat ýok. Gowy. Oswežit edilipdir. Ana, gowy zat. RX 300. Şu maşynam kän çekemzok biz. Sebäbi az, obşam az. Daşoguzda, Lebapda kän bular. Kia Sorento aýratyn obzor almaly maşynymyz. Öňi owadanjak eken serediň. Muň öňi üýtgeşikdir. Görýäňizmi? Ýyl 21, bahasam 21, reňk öwrülen. Ana. Win kod oglanlar açyk görüň Google'dan. Serediň, ujamyň içi Kia K5-iňkä meňzeýändir salony. Salon owadan. Toruja 2,5 turbina gelýändir. Ana muň içi owadan görýäňizmi salony? Kia K5-iňki ýaly. Panorama. Bahady şoň ýaly gowy-da. Bahady 21. Geçenki uçuşlykdy. Bäriniň mebeljigini serediň. Ha? Kia soňky wagt owadan çykar ugrady. Realno. Napyna aýratyn obzora biz almaly we Highlander bilen deňeşdirmeli. Dizaýny gowja maşynyň. Elbetde Highlanderyň paka ýerini tutup bilenok bu maşynlar. Ýöne owadan zat. Haýdaý. Farajyň üýtgeşik dizaýn. Koreýler gowja zat çykaryp başladylar ha. RX 300-lük ýene radnoý ak, oswežit edilen baha 8200 dollar diýýär. Birinji eýesi bir adam sürüp ýören şu gelenden bäri. Arassaja zat. Şu 300-lükler şu wagt iň populýarny RX, iň kän sprosly RX şu. Alyp firma ulanýarlar, çöle, guma, daga urdurýarlar. Binamysdyr döwülýän däldir bizde. Bir maşyn gowy döwülmese binamys diýip at dakaýarsa. Yes 330 uçuşlyk motor. Goja eken video haladym bahada 7800 dollar diýen. Bolmen amatly baha sebäbi 10 müň diýip duranlaram bar. 10 müňe gaty gymmatrak görýän. A tak ýöne maşyna maşyna da gowulary kän welin gymmatda. Meň dostumda-da bar. 10 müň diýýär bir amatly barýandy. Gowy maşyn ýöne söz ýok. Ana dut alaňdan bu has gowudyr. Dut kema çalasyn serediň. Gapdaldan gowja ünseriň dut kema meňzeýändir. Dut kemriň aňyr başy şo diýseňem bolýar. Sen Lexus, Toyota ikisem bir kompaniýalar. Kožalaram radnoý. Arassaja eken. Airbag ýerinde. Ana, legendarny maşyn. Kän soraldy. Obzorlarda ýogam öýdýän şu maşyn barada. Obzorlarda Hilux, Hilux çekeňok, saňa laýkam ýok, kommentariýa-da ýok diýip ýazan oglanlar bar. Ine Hilux tapdym. Ahyrsoňy. Ýekeje Hilux bar bazarda. 2016 ýyly. Baha 22 müň dollar. Neubiwaýmy maşyna bu öldürip bolmaýan maşyn ina win kody ina 2016 ýyly. Arapça ýazyp duranlar sebäbi bize Hiluxlaryň paçti hemmesi diýen ýaly paket Dubaýdan gelýär. Bularyň mehanikasy amma awtomat amma bu mehanika daga sürdürip sürmek üçin, guma sürmek üçin obşem mehanikany has gowy görýärler dary şu Hiluxda. Ýa maşyny şu taýlap urdurýarlar-da. Bu maşyn wapşe döwlenok oglanlar. Alyp maşynyň üstünden beton goýberseňem, togalap oýnasaňam şu maşyna hiç zat bolmaýar. Rul jaşy. Serediň. 174 müň probegda paket gelen maşyn. Şuňalçyk monitory bar. Maşyn gowy. Söz ýok. Hiç ýer çalşylan detalam ýok, degen ýerem ýok. Lüboý ýerik. Tapawudy ýok. Ýüklediň şu ýerik bir zat, i sürdüň. Ýöne şuny ýüksüz sürýänler bolýar, şuň yzy taýýandyr. Ana minus şoň ýüksüz sürseň. Sebäbi asly bu maşyn ýükli sürmek üçin. Bu maşynyň populýarnostynyň sebäbem rama. Rama o. Yzy resor görýäňizmi amortizator ýokdur yzynda. Döwülse mesele ýok. Her bir ussa oňaryp bilýär. Oňarmakda gaty aňsat şuň remont hemem hemme zadyny remont edip bolýar şu maşynyň. Gowy zady. Men hol gün Hilux obzora almalydym. Şonda gowy öwrendim bu maşyn barada. Ana 2 ýedilik weçni motor döwülmeýän hiç wagt. Serediň. Ýene bir zat haýran galdym. Hiluxyň Ýaponiýa üçin edileni bir wid, Dubaý üçin edileni başga wid, Ýewropa üçin edileni wapşe başga wid. Gördüňiz şol üstlerdiňiz. Hilux legendar maşyn realny bol. Toyotaň iň gowy eden maşynlarynyň biri şu Hilux. Bahasyna degýär. Näçe bolaýsyn şu bahasy? Şo baha alýarlar sebäbi işine ýaraýar. Şu maşynyň geçen ýerinden hiçisi geçenok şu maşynyň çydan ýerlerinden. Aýdýan-a towalap towalap we Amerikada bir bloger bar towalady üstünden zat gaçyrdy suwa zyňdy şonda-da otlanyp gidýär. Ana şu maşyn şu Hilux. Sienna 2002 birinji pokoleniýa Sienna zawodskoý diskasy hrom oswežit edilipdir. Gowy wida getiripdirler muny. Gowy seredipdirler maşynda. XL komplektasiýada. Serediň. Mende-de bir sany şuň ýaly Sienna bar ýöne ýyly 98. Şonam şuň ýaly edip wastanowiýa etjek nesip bolsa. Serediň. Lýuklyja. Gowy-da getiripdirler mundan. Dut Camry SE biz muňa C salon diýýäs. Lýukly, full bu-da. Baha 6500 dollar. Ana. 2001 ýyly 10 aý, 2002 diýip gitýär. Lýuklyja. Ýöne ýykma korobka däl. Sienna 2020 kanadskiý wariant. Baha 19 müň dollar. Ýylam 2020. Lýuk ýok ýöne. Gara koža salon. Ana. Esse. Lexus ES 350 2010 öňi üýtgändir. Fara, bamper i tumanka. Ol üýtgeýär. Içi şol bir zat. Buram bakoýlar üýtgeýär. Bakoý kiçelýär munda. Ana onuň on jaýy. Baha 10200 dollar diýýär. Ana şeýleräk ýagdaý. Öňki kožalar tikilen. Yzky tikilmedik. Radnoý ak diýdi. Salony yzky kožalar tikdirmeli, ýyrtylan ýerleri bar. Ana, meňki ýaly Lexus soranlar ýörite siz üçin. Şul. Çalak-çulak seretdirmeli ýerler bar. Corolla 2013 iň populýarny Corolla. 2010 jaýy şul. Serediň. Baha 7750 dollar. Serediň. Gowy zat. Nälik moda boldy bu Corolla bilýäňizmi? Corolla ýolla diýip. Corolla ýolla. Egnine golla Ady belli edil Coca Cola Kemçilik tapyp bilseň tap molla. S-Class Corolla gaty moda boldy wagtynda. Häzir bärde agam bar eken, onam göreliň. Nada ak S-Class. Bu-da şo baha, 7750 dollar. Ýöne reňki mokrudan geçendir muň. Oň reňki radnoý, muň reňki mokrudan geçen. On biriň onunjy aýy. Rulyny owadan görýän şu S-Class-yň. Hä? Gaty populýarny boldy bu maşyn-da. Ýadyňyza düşýän bolsa. Aşgabatda wapşe Asobinno eý bu maşyn başda çykan wagt bizem student wagtymyz arzuw etýärdim. Bu ýöne lýuksuz eken, o-da lýuksuz. Bulaň lýuklusy bolmaly. Wapşe däliretdi adamlary. Başda çykan wagtlary. Çyraçylygyň nyşany bolan maşynlaň biri. Ana, şuň ýaly. Widi şu wagtam bar. Näçe? 12-nji ýyldan bäri näçe ýyl geçdi? 13 ýyl. Şondan intäk widini gidirenok dara. Şu ýerde men sizi Altyn Gaýaň önümleri bilen tanyşdyraýyn. Posuda ýuwulýan Ýumşa Plus, Real Plus. Özümiz ulanýas, size-de maslahat berýäs. Ýurdumyzyň ähli marketlerinde satylýar, bahalar amatly. Amatly baha, ýokary hil Altyn Gaýada. Altyn Gaýa tämizligiň nyşany. Duty Avalon baha 7200 dollar diýýär. Ana amatlyrak şu. Reňk radnoý, ýyl ýöne 2002. Galanam maşyny ussaňyz bilen gelip çyk görüň. Radnoýak. Woditel aptar sidenýe tikilen. Bärleri zawodskoý. Setkalja. Ne oglanlar? Arzanrak duta bolan soranlar. Edil şu wagtky baha görä bahasy amatly. Babuçka legendarny maşyn kombinirlenen baha 9000 dollar fuly gowy zat ýöne. Baha da gowy daro. Şuň priboryny gaty owadan görýän muňa serediň. Iň owadan görýän priborym muna şu. Aýrbak ýerinde tikilen öýdýän mana toşno bilmedim ýöne. Ýanyp duran babyçka gerek diýenler üçin. Imенно babyçka ýok, başga maşyn gerek gelýänler. 9000 diýýän. Gowy gowy hudaş gözüň gel. Kombinirlenen. Owadan ay videony ara. Argentin sepilipdir zawodskoý diskaçyklary. Balta 3,5 XL. Yokohama pakryşkada. Baha 13 müň dollar. Radnoy ak. 12-niň 9-njy aýy. Gowy zat. Alkantara edilen. Bahasam gowy ýöne. Dedim, vida ba maşynda. Söz ýok. Vidno. Duty Siena soranlar kän 2004 ýyly. Baha 12 müň dollar. Baha ýokary ýöne bahasyna görä ýagdaýam gowy diýýär. Degim ýok. Radnoý kraskasy. Radnoýam ak. Ana şuny ýalak Duty Siena soranlar. Kredat edilmedik diýýär. Arassajalygyndan hem bildirýär maşyn. Şunu mikselelim çetdimi? Camry SC 19 öňi Ýewropeka öwrülen. Ýöne bu SC asly. Lýuk ýok, ýöne start stop bar. Her bir. 19 açyk salon, bunda win kod. Radnoýam ak. Ana şeýle zat. Ýa men ilki düşünmedim bu nälik boldy? Öňi zat edi. Esse, karoç esse eken-de. Öwrülen ýewropeka öwrülen. Şular. Ana. Bahada 15 müň dollar. 18 Highlander reňk öwrülen XL baha 21 müň diýä ylalaşyk bar diýä. Nomer aşakda goýjak. Ana win kod, görüň hem win kody nähilekka. Gara koža salon 67 müň probekda. Siena 2010 Dut Siena'ň restylingi şu. Baha 12500 dollar diýýär. Radnoý reňk. Ana win kod. LE komplektasiýada. Oo. Köpüsiniňki işlänok ýaňky. Işlemeli şol. Asobinno satjak wagtyň hemme zady işläp çykyp dursa gowy-da. Ýüzüň utanmaly däl-de maşyndan. Hyundai Sonata 19 baha 11 müň dollar diýýär. Radna Snежka ana win kod açar win koduny. 120 müň probekda start stop. Şeýleräk. Alo. Goňa da otma jan sag. Arzanrak bolýar o Hyundai Kia-ny ýyl täzeräk zat. Ýyl täze, sürüberiň arkaýyn mesele ýok. Alada etmäň zapçastlar zat bar Hyundai-yňam Kia-ňam. 2 4 full dut Camry. Radnoý reňk. Baha 7 ýarym. 7 ýarym diýýän. 2003 ýyly. 2 4 ýöne. Klimat hemme zat ýöne mata salonçy. V6-da seretmäň. Ýöne goýlan. Owadan gidýär diýip. RX gaty gowy zadyna. 300-lük radnoý ak degim wapşe ýok kombinirlenen bahada 10 müň dollar bahasam gowy edil şoň ýaly 2001-iň 10 jaýy gowy zat realno gowy zat ýöne baha ýaman ýokary ýöne gaty gowy zat işiňize ýaraýan bolsa arkaýyn alyp bilýäňiz şu maşyny Göni ussaňyzy alýaňyz, seretdirýäňiz. Kuzowa nähili, näme bar, i göni alýaňyz. Edil şu wagt maşyna seretýäň-ä bir ýanypjyk dur da, saýlanypjyk dur. Alasyň gelip durýar-a, şoň ýaly. Gymmat bolsa-da alasyň gelýär-ä. Şol galanam eýesiniň nomeri aşakda. Jaň ediň, soraň, belki skidka eder. Gowy zat ýöne. Motora serediň-ä, ana, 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 näme üçin on müň dollar, nämä on müň dollar berýäň. Görýäňmi? Gara 7 2010 ýyly. Baha 3500 dollar. Gara 7-iň fanatlary siz üçin şu. Goşmaça bardyr zatlar oglanlar. Kime gyzykly bolsa aşakda eýesiniň nomeri habarlaşyň. Ana amatly Highlander 50 ikinji pokoleniýa Highlanderiň iň gowurlan Highlander da. Bahasam amatly 11-iň ikinji aýy. Bahada 11 müň dollar. Arzan berýär. Menä 11 müňe muň ýaly Highlander göremok intek. Ikinji pokoleniýa ýöne seretdirmelije ýerleri bar gördüňiz. Bäri ýyrtylypdyr. Kozury erbet däl, reňk öwrülen garadan. Bu Highlanderlaram arzan çykjak eken-ä. Bu Highlanderlar iň gymmat Highlander şu şu wagt. Ýöne bu LE ekeni, prostoý, limited däl. Bahasam şoň ýaly arzan 11 müň dollar. Ana, kime gyzykly bolsa, galan zatlaryny uje eýesinden soraň, aşakda nomer durandyr. Ýöne real arzan maşyn. Gussaňyzy alyp gelip göräýiň. Lexus RX 330 2003 ýyly. Baha 12 ýarym. Wapşe degim zat ýok. Hiç ýyl kraska degmedik. Probegam az diýýär-de. 273 müň. Probega zat abat. Radnoý kožasy. Gowy zat. Baha-da şoň ýaly gowy. Baha-da gymmatrak diýseňem bolýar. Ýöne gowy zat-da. Kim gowja 3-3 RX gözläp ýören bolsa siz üçin. Opel Vectra 92 ýyly polny priwoddyr asly. Aýrylan ýöne. Ikilik motor, mehanika, baha 2000 dollar. Upyş soranlar üçin. Vectra Opel-iň populýarny Opel bizde. Gowja wiçaşa barmy? Gara duta bolan oglanlar maşyn paçka 73 müň probegda bärik gelip sürülmedik maşyn. Ana. Ýöne baha 12500 dollar. Ýeke ýerine degim kraska ýok. Pamyk sidenýa. Kožalarynda ýeke ýygyrt ýok. Ondan Galanam ussaňyzy alyp geliň. Şu ýerden nädip görüp bolýar? Aşagyna zat tikilen goýlupdyr çyzmaz ýaly. Ýeke ýygyrdam ýok kožasynda karoçe. Maşynyň. Baha gaty gymmat darog ýöne gaty gowy zat. Zawodskoý. 73 müň probegda. 22 Platinum Highlander oglanlar. Aňyrbaş Highlander diýilýän ine şu. Hemme zat absolýutno ine win kod. Ýazyp görüň. 23 modellik gitýänler 22-iň 11-nji aýy 16692 müň geçen uly monitor serediň. Gaty owadan mebel. Panorama, setka. Highlander'ın fanatlary. Ha, somsa ýeli. Am iki sany beräý maňa da. Onam reklam et Aýka. Ýok, iýen aýry, iki sany am maňa. Ana. Iki sany ýeli. Gaty gowy Highlander häzir somsanam test edeli. Iki sany am göni. Aldy muna. Gaty gowy zadyna. Kim alsa nesip etsin. Hakyky Highlander na platinum. Somsany her ýerde iýýäsiň. Somsadan üç çörşi gowy. Hawa. Etem känsin. Etem gowy ha. Her gezek agzalarymyz haýyşt edýär şu somsadan almaly, iýmeli, test etmeli. Gaty gowy. Bismillah diýendirin men içimden diýen ýöne käbiriňiz ýazýaňyzda men diýýän şony. Ýöne wideoda ynha musulmansyran bolup bilýärmi şony görkezmek gerek däl kädip pikir edýän. A tak işdäňiz açyk bolsun. 2005 Dut Camry ine. 2-4 ýyly baha 7500 dollar. Radnoý hemme zady. Maşynyň hemme zady radnoý. 4009-njy aý eken. Arassaja, gowy zat. Bahasam şoň ýaly. Baha arzan däl ýöne. Aşakda eýesiniň nomerini goýdum. Habarlaşaýyň. Iň soňky gowy Avalon diýýän şuňa men. Titanic Avalon 2012 Limited. Radnoý ak, baha 13 ýarym. Gowy zat ýöne. Ýanyp dur. Daşynda ýeke çyzyk ýok. Serediň. Zawodskoý reňki. On biriň sekizinji aýy, 12 modelli gitýändir. Daşoguzda Spiral Avalon diýerler. Lexus-yň keýpini berýän maşynlaryň biri şu. Lexus-yň komfortyny berýär. Realno. Gaty gowy. Şu maşynyň doly obzory bar. Meň göwnüme ýarady bu maşyn. Geçiň görüň doly obzoryny. Şuny sorap ýörenem kän menden. Ynha, ýörite siz üçin şuny gözläp tapdym. 12 Avalon diýenler. 11-iň 18-nji, 11-iň 8-nji aýy arasy 12 däl zat diýip ýazyp oturmaň. Şol bir zatdyr. Hiç zat üýtgän däldir. Gowy zat maşyn. Söz ýok. Eýesiniň nomeri aşakda, galanam soraberiň. Näme gyzykly bolsa size. Gowy zat. Alyň kim alsa şu maşyny, realno bahasyna degýän maşyn. Arzan däl ýöne baha. Duta Avalon 2002 7500 dollar diýýär baha. Seretdirmeli ýerleri bar maşynyň. Kožasyna. Oturan. Birkalar hemmesi ýerinde diýýär. Seretdirmeli ýerleri bar. Ýöne baha arzan. Kime gyzykly bolsa, ana arzanrak duta bolan, özüňiz alyp çyk. Seretjek diýseň. Ana ýene bir Hilux. Zawodskoý kraska, zawodskoý ak. Degim ýok, hadowoý, hemme zat gowy. Dubaý wariantdyr. Bize hemmesi bularyň Dubaýdan paket gelen. Baha 15500. Mehanika ana. Onuň bäşinji aýy. Gowy zat. Neubivaymy maşyna bu-da hakyky. Dagdan, Köýtendagdan şuny togalap goýberseň, ýere düşenden soň otlanyp ýene gidýär şu maşyn. Garantiýa şoňa. Serediň, Hilux. Meň bir gowy görýän maşynlarymyň biri bu. Bu maşyn bolsa çöle, daga, guma, lýuboý ýerik ýaýdanman gidip bolýar-da. Populýarnostynyňam sebäbini aýtdym-a, gaty prostoý remondy. Hemme kişi oňaryp bilýär. Mehanika, awtomada, amma asobino mehanikasyny gowy görýärler, prostoý diýip. Döwlenogam däri. Kapot özüniňki. Görýäňizmi? Hemme ýeri abat. Ana şu binamys motor döwülmeýän iki ýedilik VVTi. Hemme zat zawodskoý. Palta XL iki ýarym 2012 ýyly bir krel degen baha 14 müň diýýär. Men kursdaşymyň maşyny bu. Aşakda öz nomerini goýjak, jaň edip sorap göräýiň galan maglumaty. Skidka ederler. Baha arzan a gel. Ýa Hilux-am şoňky. Ýöne dostumyňky, kursdaşymky diýip öwünýärler. Indi Hilux gowudyr. Şu degen ýerde ha. Ýene bir Dut Siena 2011 ýyly baha 13,5 degim yzyndan. Paçka öňe birkalar duran rana krellarda. Golden. Golden reňkiň fanatlary. Ine 2011 altynjy aýy. Siýanaň fanatlary. Siz üçin bu. Edeli edeli. Korona mı? Mesele yok. S-Class Corolla 2010. Na nomeri eýesiniň. Baha 6500 dollar. Lýuklyja onuň S klasy. Lexus ES 300 2003 ýyly. Owadan reňk bar, bir gaýmak reňk diýilýär. Baha 8000 dollar ulunar. Owadan diskasy bar eken. 2003-iň 4-nji aýy. Üçlük motor. Aýrbak ýerinde lýukluja. Diskaçyklar erbetden owadan ölçüpdir. Salon arassa. Gowja zat. Baha-da gaty erbet bir gymmat däl. Ford Explorer. Meň obzor edenim ýaly, ýöne bu ýyl könerägi. Byň ýyly 19. Bahasam 15 müň dollar. Şulaň bärine kod goýup bolýandyr, isleýşiň ýaly. Açja reňk öwrülen. Ana şuň ýalyjyk zat. Gara patolok, gara koža salon. Ýatypdyrlar. Yzyny polny ýatyrdan gaty uly bagaž bolýar, içine bir sany Matiz sygýar, ho mesele ýok, Tiko, Matiz. Gowy zat bilýäňiz abi maşynyň gowulygyny. Ýetse 21 am bardyr. Bul 19, bahada 15. Ana iň gowy görülýän maşynlaryň biri. Hakyky maşyn Lexus ES 350 2020 baha 27 müň dollar. Uly monitor, ýöne lýuk. Panorama däl. Uly monitor, joýstik bar. Setka ýok. Maşyn gowy. Ynha win kody oglanlar. Gaty gowy zat, pamyt sidenýa bar. Men özüm arzuw etýän şu maşyny. Panorama birinji klasyny nesip bolsa. Işläp gowy söwda etsek alarys. Gowy zat maşyn söz ýok. Ýöne käbiriňiz RX gowy görýäňiz, düşünýän käbiriňiz obada ýaşaýan bar, dagda ýaşaýan bar, daglyk ýerde, çöllük ýerde siz üçin beýik maşyn has gowy bolar. Bu maşyn çisto şäher üçin. Meň ýaly kän şäherden çykman ýörsen bolsaň onda bolýar. Ýöne muny alamdan soň maksadym bir sany beýik maşynam almak. Sebäbi Oba mamamlar zada gidemde aşagy degýär. Şo degmez ýalak. Dözüp bolmaýar bu maşyny. Opel Astra 92 baha 1600 dollar diýär. Ana şuň ýalyça. Astraň fanatlary üçin bu. Arzanrak maşyn soranlar üçin arzanrak Opel'ler bar şu wagt. Edil Toyota ura gaty arzan ýok. Paka. Corona legendarny Toyota bolan söýgini döreden maşynlar. Alo Serik gowmy? Kondisioner, peç hemme zat işleýär. Bahasy 3000 dollar. Hemme zady radnoý, aýnalaryna çenli. Rul geçen ýöne. Rul geçendir. Mary birinji bilen maşynyň ruluny geçirdi tutuş dünýä boýunça. Mary welaýaty. Ussalarymyz malades krasawçik. Korona. Şu maşynyň soraýanlar ba, intäm şu maşynyň fanatlary ba. Siz üçin şu oglanlar laýklaryňyzy gysganmaň esasy zat. Sürülmän duran hälne gaty gowy ýagdaý. Fanatlar bar bolsa ana. Koreýka serediň oglanlar bazarda gaty owadan araçyklary. Baha 6000 dollar, ýyly 98. Motor näçelik san? Iki ýarym goşa wanus. Ana size maşyn. Gara patolok, rys salon. Goşa wanus özi akdyryp bolýandyr puluny. BMW-niň fanatlary. Esasy siziň isleýän zadyňyz şu ýerde bar, şu maşynda. Titanic Avalon 2006 baha 8500 dollar. Radnoý ak degimsiz maşyn. Ana bäşiň sekizinji aýy. Alty dik gitýändir. Iň başda çykan Titanic Avalonlar bular. Ýumşak maşyn. Gaty ýumşak. Agyr maşyn, ýeňil däl. Kireý üçin bolanok. Kireýe kän ýakýar bular benzin, üç ýarymlyk motor-da. Hemem detallary biraz zapçastlar gymmadrak gelýär duta bolandan, 99 bolandan, 96 bolandan üç ýarym ta bular. A tak özüň sürmek üçin gaty gowy maşyn, ýumşak. Realny ýumşak maşyn, iň gowy awlanlaryň biri. Asobina restaýlingi. Restaýlingini alsaňyzam bolýar, ýok arzanrak muny alsaňyzam bolýar. Robotýaga maşynymyz. Ýyly 2004 Nissan Hiace ýaly. Bu-da Toyota-nyň Hiace-yndan, ýöne Nissan-yň konkurendi. To ýest Nissan-dan konkurent. Motor 2.4, baha 7750 dollar. Yzy holodilnik. Yzy holodilnik. Bu maşyn diňe işleýän oglanlar üçin. Bu maşyn häzir Hiace diýdiňiz-ä, edil Hiace-a tapmadym. Ýöne Nissan bar eken. Hiace-dan kän tapawudy ýok. Edil kaçestwo ugrundan bolaýmasa, ýöne Nissan-am agyzda galmalylar kaçestwoda. Ýazyň hany, Hiace gowumy ýa-da Nissan-yň şunsy gowumy? Corolla 2018 LE baha bir paçka 10 müň dollar ýagny. Ana win kody radnoýam ak. 66200 geçen. Prostoýja Corolla 18. Koreýka dörtlük motor oglanlar serediň bu zada. Witsasyna serediň. Baha 6000 dollar ylalaşýar. 98 ýöne 2003-e mi 4-e öwrülen şul. Tiptronik mehanika däldir. Ýöne akdyryp bolýar. Zawodskoý kožalary. Aý BMW-ň salon eken. Podogref rulýa, podogref sidenýa ba. Gowy zat. Serediň. Ana. Ana oglanlar, bazar sowulyp başlady. Primerno şuň ýaly maşyn bazar boldy ana, gidip otyrlar. Göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Görmedik maşynlarymyzy indiki wideolarda göreris arkaýyn boluň. Laýk kommentariýany ýatdan çykarmaň. Gör diýen maşynymy görmediň diýip laýk goýjak ýaly diýme. Goýuň hökman suratda laýk kommentariýa. Diýip agza boluň hökman suratda agza boluň. Agza bolman görýän 60 prosentimiz bar. Agza boluň sizem. Janyňyz sag bolsun. Kim näme maşyn isläp ýören bolsa her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun.